Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan makalaryň başyny çeşme, goşur ayatlaryň pasport üçin dokumentleri çäklendirilip kabul edilýär diýen atlan çap edilen makala çekýär. Abasanyň Aşgabatdaky ilçihanasy adaty konsulluk hyzmatlaryny wagtlaýynça beretdi. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň kadarmalaryna eskerlere ýuwunmaga ruhsat berilmeýär. Türkmenistanyň yerli ýokary okuwjaýlaryna giriş synaglarynyň wagty eglan edildi. Türkmenistan naky Britaniýa ilçisi ýurt içindäki we daşyndaky dogurçul hem halal jurnalistlere gollagyny bildirdi diýen atlan çap edilen makalalarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Türkmenistanyň yerli ýokary okuwjaýlaryna giriş synaglarynyň wagty eglan edildi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Aşgabatda adamlar sürülenşip bankomatlara çodýar. Marynyň keselhanalaryna terminaller işlemeýär. Aşgabatda sygyr saklayan ýaşaýjylara jerime salýarlar. Çeşme, goşur ayatlaryň pasport üçin dokumentleri çäklendirilip kabul edilýär. Türkmenistanyň buğday pulan dolandan soň garly önümler kärhanalaryna uly derňewler başlandy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň tomoşa edilenleriň başyny türkmen görnüşleri 27-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Ýewropa Birleşiginiň baş diplomaty Türkmenistana sapar edýär. Şäher we odalky lideriň doglan gününe Gazak paýtagtyna tutsak etmeler. Mogherini Merkez Aziýadaky reformalar aňsat bolman biler. Gürjistanyň Rus deputatynyň sapar esasyna başlan protestler dowam edýär diýen atlan çap edilen video reportajlarymyz bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde okuwçylarymyzda, dinleýijilerimizde reaksiýa döreden habarlaryň başyny Abasanyň Aşgabatdaky ilçihanasy adaty konsulluk hyzmatlaryny wagtlaýynça beretdi diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkiýe işlemäge gelen türkmenleriň sany juda köpelli. Olar elajy bolsa ýyllaryna dolanmajak bolýar. Aşgabatda adamlar sürülenşip bankomatlara çodýar. Marynyň keselhanalaryna terminaller işlemeýär diýen atlan çap edilen habarlarymyza hem okuwçylarymyz reaksiýa bildiripdir. Hormatly dinleýijiler, sizi hem adatlygyň golgaýan temalaryna ses goşmaga, öz pikirleriňizi paýlaşmaga, tejribeleriňizi ýazmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Türkmenistanyny bilim we korrupsiýa baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz hukuk goraýjy, adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa toparynyň başlygy Farit Tuhbatullin. Anonimlik şertinde gurulşan Aşgabatly professor Azatlyk bilen söhbetdeşlikde her ýyl 100.000 bir gat hamy ýanýar. Bahy goý diýilen bisowa da adamlara bahy goýmaly bolýar, ýogsa da işden gitmeliydi. Ýokary hukukda korrupsiýanyň Sowet döwründäkiden hem känesi çuňlaşanyny gaýdylýar. Sizde bu ýagdaý barada maglumat barmy? Так, нам регулярно тоже Bize hem bu baradaky maglumatlar ýygyderli gelip gowuşýar. Hatda ýyllar boýunça haýsy ýokary okuwjaýyna girmek üçin näçe para bermeldigi baradaky anyk maglumatlar hem ýerler. Bolaýda dollaryň gara bazardaky bahasynyň birden galyp birden aşaklamagy hem aýdylýan sebäpleriň birini görä häzirki ýokary okuwjaýlaryna girmek möhsümi bilen bagly. Ýagny adamlaryň çagasyny okuwa salmak üçin dollar satyn alýanlygy ýa-da satýanlygyny aýdýarlar. Gynansak da okuwdaky korrupsiýa bar we oňa hiç bir çäre tapylmaýar. Tersine ol güýçlenýär we biziň jemgyýetimizi has kän ýalmap ýudýar. Farit, okuwdaky korrupsiýa garşy näme üçin çäre görülmeýär? Bu kime bähwitli? Ну, несколько лет назад, если вы помните, власти заявили об этом. Ýadyňyzda bolsa häkimiýetler bir näçe ýyl mundan bu barada gurrun etdiler. Hatda giriş synaglary wagtyny video kameralara oturup jokduklaryny hem aýtdylar. Meniňçe bu bir ýyl şeýle hem edildi, emma onuň netije bolmady we soňu bilen korrupsiýa garşy görüşiň bu usuly unutuldy. Türkmenistanyň ozalky prezidenti Saparmurat Niýazow hem öz wagtyny giriş synaglarynyň öňünden reaktorlar täzeledi.
Emma bu hem hiç bir ütköşüklük getirmedi. Mening pikirimçe korrupsiya garşy görüşüň netijeli bolmagy üçin diňe ýokardan görkezme bermek yeterlik däl. Bu meselede aşağıdan hem hareket bolmaly. Ýagny ilatyň bu ýagdaýyň ozaly özü üçin ziýanlydygyny düşünmegi we korrupsiýa garşy görüşde nähilem bolsa bir kömek etmek üçin raýat jemgyýeti bolmaly. Emma häkimiýetlerde bu hili gyzyklanma ýok. И как-то пыталась помочь властям в борьбе с коррупцией, но такого интереса у самих властей нет. Farid Türkmenistanyň Türkiýedäki ozalky elçisi Nur Muhammed Hanaw, Türkiýe okuw barýan türkmen studentleriniň bilim düşünjesiniň başda Türkiýedäki deň duşlaryndan ýokary bolanyny, emma 2000-nji ýyldan soň bu ýagdaýyň üýtgänligini, türkmenleriň bilim düşünje derejesiniň känesi peselendigini aýdýar. Şol wagtda Gorsiýetde, Ukrainada, Belarusda okuyan türkmen studentleriniň köpüsiniň para berip kursdan kursa geçýänini gaýdylýar. Bu näme üçin beýle boldy siziň pikiriňizçe? К сожалению, действительно, уровень образования и вообще система образования... Gynansak da bilimnäki umuman bilim ulgamyndaky derece Türkmenistanda ýyldan ýyla yaramazlaşýar we meniň pikirimçe bu beýleki ýurtlarda ozalky Sowet respublikalaryna hem şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Özüm bu ýerde korrupsiýa problemalaryň diňe biri bolup görünýär. Prezident Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelende ilkinjileriň biri bolup bilimnäki reforma meselesini gozgady. Emma bu reforma diňe sanlar, ýagny mektepdäki okuw ýyllarynyň mösberiniň ilki 9-dan 10-a, soňra 11 ýyla çenli udoldurmagy bilen çäklendi. Emma okuw planlaryna, sapaklarda kadrlary taýýarlamak planlaryna hil wagtdan hiç bir ütköşüklük bolmady. Şu sebäpden bu reforma hiç bir netije bermedi. Meniň pikirimçe mundan beýlägem ýagdaý diňe yaramazlaşar. Я думаю, в дальнейшем ситуация будет только ухудшаться. Indi siz Prezident Berdimuhammedow ýatladyňyz. Golaýdal bilimli ýaşlar bolmadyk döwletiň geljegi ýok dedi. Emma yerli synçylar mektepdäki bilim wagtynyň bagtyarlyk, berkararlyk ideologiýalaryna gurban edilýändigini, ýaş nesle bir adamyň öňüne baş egmegiň öwredilýändigini aýdýarlar. Şol wagtda internet forumlaryny türkmençe ýazylýan kommentlerden çen tutsaň, soňky 20 ýylda türkmen mekteplerini tamamlayan ýaşlaryň köpüsi dogry söz, sözlem ýazmak, nokot, otur diýilen ýazatlary hem bilmeýärler. Bu siýasy rejimiň ömrüni uzatmak üçin bil kastdan döredilen ýagdaý ýa-da türkmen enatalarynyň pedagoglarynyň çağalary okutmak medeniýeti pesellimi? Ну, действительно, вот это вот то, что я Hakykatdan hem ozal hem aýdyşym ýaly mektep programmalary ideologiýanyň agdyklyk etmegi nukdaý nazaryndan işlenip taýýarlanan. Elbetde Sowet ýyllaryna hem mektep ideologiýa ýuwrulany. Emma ol haýsam bolsa bir deň agramlyk saklanardy. Men Sowet bilim ulgamynyň tarapdary däl, emma türkmen bilim ulgamy bilen deňeşdirilene meniň pikirimçe häzir bu deň agramlyk ideologiýanyň peýdasyna bozuldy. Sapaklara, olim bilim derslerine bolsa barha we barha adyn verilýär. Netijede mugallimler geçirilen işler hakynda hasabat ýazmak bilen başaga okuwçylar bolsa diňe dogry geýinmegi, gowy ýöremegi öwrenýärler. Okuwy höwes ýa-da gyzyklama bolsa düýpden ýok, emma hakykatda mektep okuwçylaryň özleri bir zatlar öwrenmäge çalyşar ýaly. Çağalarda okuwa bilime höwes döredilýän ýer bolmaly. Munyň üçin kadaly pedagoglar bolmaly, kadaly sistem bolmaly. Emma olar gynansak da bizde ýok, bu ýakyn ýyllarda bolar hem öýtmeýärin. Sebäbi prezident bolmanyna ýokary hujaýlaryna daşary ýurtlardan hünärmenleri işletmeli diýär. Emma ýokary hujaýlary bilimiň soňky basgynçygy bolup durýar. Onsoň ol ýere bir näçe daşary ýurt mugallimini getireniň bilen düýp derejede hiç zat üýtgemeýär. Meniň pikirimçe bu da bir zatlar ýapmagyň hatyrasyna aýdylan nowatdaky sözler bolup galar. Bu hiç bir netije bermez. Ради высказывания, результаты которого останутся равны нулю. Indi prezident owa mektepleriniň mugallimlerine goşmaça tölemek gurrunlyk hem edýär. Soňlan bir wagtda owadaky ýagdaýyň has agardyk aýdylýar. Siziň pikiriňizçe bu ýagdaýy üýtgetmek üçin, keskin üýtgetmek üçin, düýpli üýtgetmek üçin gassagly näme edip bolar ýa-da näme etmeli siziň pikiriňizçe? К сожалению, быстрых методов, наверное, нету. Для этого нужны очень большие... Gynansak da bu ýerde megerem beýle çal tutul ýok. Sebäbi ören uly harajatlaryň çykarylmagy, maliýe serişdeleri gerek. Meniň pikirimçe daşary ýurt ekspertlerini diňe ýokary hujaýlaryny okutmak üçin çağırmaly däl.
Eýsem olar häzirki türkmen ýagdaýlaryna laýyk geljek täze bilim ulgumyny teklip eder ýaly çäreleri görmeli. Meniň ozun hem aýdyşym ýaly çağalaryň ösüp gelýän ýaş neslin häzir okumagy hiç bir gyzyklanmasy stimuly ýok. Sebäbi olar hemme ýerde pul berip diplom alyp bolýanyny görýärler. Işe ýerleşmek hem şeýle. Hatda sen daşary ýurtda gyzyl diplom alanan bolsaň, tanış bilişsiz para bermän işe ýerleşip bolmaýar. Şu sebäpden haýsydyr bir bilim derejesini almagyň özü ýaşlar üçin stimul içerici güç bolmagyny besletdi. Ine şu pikir düşünjän üýtgetmek gerek. Ýöne bu işi düýüpli etmeli, ýüzle etmeliler. Şu sebäpden men bu meselede çalt edip boljak işi görmeýärin. Это нужно делать в корне, поэтому быстрых шагов я не вижу. Hormatly dinleýijiler, Farid Tuhbatullin bilen Türkmenistanyň bilim we korrupsiýa baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem, bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlary bar. Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla Kawarçymyz Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly Owganstanyň gelip okşayan habarlara göre Demirgazyk Owganstanyň howpsuzlyk ýagdaýlary hassa yaramallaşýar. Şu ýagdaý barada anygyrak maglumat berip bilmezmisiniz? O ýerde nämeler bolup geçýär? Edil häzir. Demirgazyk Owganstanyň Paryap, Jowzjan, Terpul welaýatlarynda we Balx welaýatynda howpsuzlyk şertleri öňküden has yaramallaşdy. Howpsuzlyk ýagdaýlary barha möwjeýä. Demirgazyk Owganstanyň Jowzjan welaýatynyň Qarqyn etrabyna jeňçiler hüjum etdi. Hemem Murdiýan etrabyna hüjum etdi, Paýzabat etrabyna hüjum etdi. Şonuň ýaly 12-nji ýylda Gorgan etrabynyň 9 derek atly ýeriniň Türkmen obasynda 5 çağa ýol gyrasynda ýerleşdirilen mina partlamagy netijesinde yaralanypdyr. Yaralaryň 3-siniň saglyk ýagdaýynyň has agyrdygy aýdylýar. Şonuň ýaly Döwletabad etrabynda uruş gidip dur. Türkmenistanyň iwerilen elektrik togam kesildi. Şol uruş sebäpli o elektrik sütunlaryny okdyp Şaýmerdan bir tarapdan Owganstanyny dowam edýän uzak wagtlar dowam edýän konflikt soňramak üçin Birleşen Ştatlaryň wekilleriniň gatnaşmagyny, ýöriýtik wekiliniň gatnaşmagyny Taliban jeňçileri bilen beýleki Owgan taraplary bilen gepleşiklerin geçirilýänini gaýdylýar. Ikinji tarapdan hem howpsuzlyk ýagdaýlary şunuň çysyrymlaşýar. Bu näme bilen bagly? Edil häzirki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň çysyrymlaşmagy, agyrlaşmagy näme bilen bagly? Muňa bir itergi beren zat boldymy? Şol Demirgazyk Owganstanyň Paryap welaýatyna NATO güýçleriniň baş komandiri General Scott Miller safar etdi. Ondan soň vice-prezident general dostum Aqça etrabyna, Murdiýan etrabyna, Meňejik etrabyna, ondan soň Paýzabat etrabyna, Hanaga etraplaryna safar etdi. Şo ýerde howpsuzlyk ýagdaýlary bilen tanışdy. Ýöne şol general dostumyň harbi kerwanyň üstüne dem jeňçiler hüjum etdiler. Şol hüjumda bir näçe adamyň yaralanandygy aýdylýar. General dostumyň penalaryndan şo hatta general dostum bilen uruşdylar, şonu gabap urdular, orta gabap. Soň general dostum ýygyna gaýtdy, Jowzjan welaýatynyň merkezi Şuburgan şäherine gaýtdy. Şol ýerlerde howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlygy şundan habar berýär. Hatta general dostum şol barjak ýerine baryp görüp howpsuzlyk üçin etmek üçin bir çare görüp bilmedi. Pes ýygyna dolanmaga mejbur boldy. General dostumy gabap atdylar, üstüne ok atdylar şu kerwan, harbi kerwanyň üstüne. Indi şu general dostumyň şu ýere barmagyny ýagdaý hasyrymlaşdyrypdyr da şeýle bolup çykarmy? General dostumyň barmagy bilen o taýda ýagdaý has çylsyrymlaşdy diýip bolmaz da ýöne öňem şu ýagdaý çylsyrymly o taýda ýöne şu ýagdaýy gadalaşdyrmak üçin bardy, emma onu gadalaşdyrmak başarmady da onun üstüne hüjum etdiler jeňçiler. Şu general dostumyň harbiýleriniň üstüne general dostumyň üstüne hüjum etdiler. Olundy şu harbi tanklarda bolandan soň onuň özüne haýsy bir ziýan ýetmändirdi. Ýöne şol jan penallarının bir näçesi yaralanypdyr ýolda üstüne hüjum edilende. General Scott Miller hem şol howpsuzlyk meselesini bir näme gadalaşdyrmak boýunça şo öneme Demirgazyk Owganstanyň Paryap welaýatyna safar etdi. Paryap welaýatynyň häkimi bilen duşuşdy, halky bilen duşuşdy, howpsuzlyk ýagdaýlary bilen tanışdy, howpsuzlyk ýagdaýlaryny öpjün etmek üçin näme çare görmek gerek diýip şu mesele bilen bagly gurun etdi. Emma ol ýygyna dolanan desene şu Döwletabad etrabyna hüjum boldy. Döwletabad etrabynda häzir uruş bar. Şaýmerdan indi ýagdaý şeýle bolsa bir türkmen proýektleri bilen bagly nähili aladalar bar.
Türkmenistanyň goňşy ýurtda amala asyrjak bolýan taslamalarına bu ýagdaý nähil täsir ýetirýär? Endi şu Türkmenistanyň proýektlerinden bul yaramaz täsir ýetiripdiler. Mana hut düýnüň özünde 11-nji ýylda şu düýnüň özünde general dostumyň şol etraplara safar etjek bolan wagtynda şu Türkmenistanyň getirilýän ýangyt ýükli tankerlere oka tuttular. Şol bir näçe tankerler odaldy, ýangyşlary şu ýoluň üstüne döküldi. Şonuň ýanak ýagdaýlar bolupdy. Hem Türkmenistanda elektrik tuğunu berjek ýa-da Garkyn Hamyap etrapyna, Garkyn Hamyap etraplarynda hopsuzlyk şertleri yaramaz bolupdy. Hamyap etrapy tutuş jeňtileriň iýesiliginde galýa. Garkyn etrapynyň obalarynyň hemmesine jeňtiler iýesiligi diýe. Onuň Garkyn etrapynyň merkezine dem jeňtiler hüjum edip durýan soň Türkmenistan demir ýol çekmek gözüňe tutýata Anhoy şäherine çellis. Anhoy şäherine demir ýol çekmek üçin hem kynçylyklar bar ýolda. O köp mesele dartgylygynda galýa. Şonuň üçin meniň pikirimçe ol Anhoy etrapyna demir ýol çekmekde hem kynçylyk ýüze çykar. Ýöne Owgan hökümeti şol howpsuzlygy üçin edip bilse onu çekip biler. Bolmasa çekmek mümkin bolmaz. Mukadyp men şeýle düşünýän. Hemem Akine Benderden adam şu jeňçiler goýlaşdy. Akine Benderden geçenden soň şu Serhet ýaka tutuş, Serhet ýaka jeňçiler iýetilge diýdi. Şol Akine Anhoy ortasyndaky ýolda hop abandyrýar jeňçiler. Ondan soň şol elektrik geçirsine ziýan ýetiripdi. Günde mana elektrik geçirisi üzülipdi. Hemem elektrik geçirisini güýçlendiriji näme gurulypdy da stansiýa gurulypdy. Şu stansiýa gurmak üçin hem şu stansiýanyň gurulşynyň hak soraýar talibanlar. Şonun hak bermeseňiz şu gurulşyga edebilmersiňiz diýär. Şeýdip hak berip gurulşyga etseler bilmedim men demir ýol gurulşygyna hem elektrik geçirisine we beýleki proýektlere hak berseler onda jeňçiler oňa mümkinçilik berer bolmasa jeňçiler mümkinçilik bermedim kadip yerli halk aýdýar. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady bilen Demirgazyk Owganstanyňky howpsuzlyk ýagdaýlary bardy. Söhbetimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýar, gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.